Yurdumyzyň dokma kärhanalarynyň arasynda Mary Çeper halyçylyk kärhanasy hem önürjülükli işleýän kärhanalaryň hataryny tanylýar. Bu kärhanada dünýä meşhur Nepis göllü türkmen hallaryny dokamokda döwrüň talaplaryna laýyk işler alınıp barylýar. Bu kärhananyň ezber elli halyçylary ýokary hili, dürli reňkdäki, dürli ölçegdäki halylary hemde sowgatlyk üçin niýetlenen haly önümleriniň dürli görnüşlerini dokap, halkymyzyň bu önümleri bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmakda tutan ýerle zähmet çekýär. Kärhanada usat halyçy gelen gyzlaryň 10 barmagynyň gudratynyň kemale gelýän nepisen nepis hallar halkymyzyň uly islegine eýe bolýar. Hormatly prezidentimiziň dokma önümleriniň hil derejesini ýokarlandyrmak barada edýän aladalaryndan ruhlanyp, zähmet çekýän bu kärhananyň usat halyçylary halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň ilkinji aýyny ýokary iş netijeleri bilen jemlediler. Halyçy gelen gyzlaryň çekýän asyrly zähmeti netijesinde bu kärhanada bellenilen iş meýilnamalary üstünlükli berjay edilýär. Bu Çeper halyçylyk kärhanasyna dokalýan halylaryň dürli görnüşleri türkmen haly önümçilik birleşiginiň ýurdumyzyň ähli künjeklerindäki haly dükanlaryny ugradylýar. Türkmen tebigatynyň gözel görküsiňen her bir çetimi göli ajaýyp eseri ýadyňa salýan bu halylar her bir maşgalanyň döwletli ojaklarynyň törini bezemek bilen usat halyçylaryň irginsiz zähmetiniň ajaýyp meýwelerdir. Kärhananyň usat halyçylary ýurdumyzyň dokma senagaty pudogyny döwrabap ösdürmekde taýsy tagallar edýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hem de arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.